Assalamu alaykum izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Salam aleyk, hormatly adamlar, gadirli aýdym saz söýjileri. Mehriban adamlar, izleyiciler, ine görüşimiz bilişimiz ýaly bugünkü ajaýyp günlerde Türkmen halkynyň milli zer gahrman arkadagymyň şeýlekem peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän hormatly prezidentimiz, arkadagy serdarymyzyň taýatyna bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir güni şatlykly seneleri, toýlardyr, bayramlary betlenýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüni arkadagy serdarly bagtyar ýaşlar elimize hormatly prezidentimizin taýsy tagallalar netijesinde milli mirasymyzy öwrenmekde we wagt etmekde, türkmen aýdym saz sanatyny ösürmekde. Bu uğurda zihinli, okuyup başarmaklı ýaşlar ýüze çykarmakda, milli başçylyk sanatymyzy hasa kämilleşdirmekde ol işler alınıp barlýar. Türkmen halkynyň köpe üçgürli mirasyny, dutarda ýerine ýetirjilik we başçylyk sanatyny geljekki nesillere ýetirmek, dünýä ýaymak, şeýlekem zikirli bagşy tadanlary ýüze çykarmak we olary höweslendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn atyratly bayragyny alma uğrundaky bäsleşigiň çäklerini dutarçy bagşy tadanlaryň arasynda çaltana bagşy atly bäsleşigiň geçirilmegi türkmen bagşçylyk sanatynyň hasy ösmegine we rowaşlanmagyna giň ýollar açýar. Dutarçy bagşy tadanlaryň arasynda geçirilýän çalsana bagşy bäsleşigi bugünkü gün öz işini Balkan welaýatyna dowam edýär. Mehriban adamlar, gadardan watandaşlar, gelingen bolsa şunun ýaly ajaýyp pursatda, şunun ýaly ajaýyp arzuwlar bilen biz bugünkü bäsleşigimizde ähli welaýatlar bilen bir katarda Balkan welaýatyna hem adalatly emirlik etjek, öz halifa maslahatlaryny berjek emin agdalar bilen tanyş bolaly. Eminler toporunyň başlygy, Türkmenistanyň halk artisti, Magtymula adynaky halkary bayragynyň eýesi, mukamçy, kompozitor Akmurat Çareýew. Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň Energiýa hyzmat birleşiginiň Serpay folklor etnografiýa studiýasynyň ýokary derejeli artisti, Türkmenistanyň halk artisti, Eminler toporunyň agdasy Bagşy Pelwan Hamidow. Daşawud welaýat Şagalar Sanat Mektebiniň başy muallimi, Türkmenistanyň at gadanan başçysy Nowruzelli Metniýazow. Maýoqly adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen sady kafedrasynyň uly muallimi, Türkmenistanyň at gadanan artisti, Eminler toporunyň agdasy Çarmyrat Ahunow. Mary welaýatynyň Tagtabadyr etrawynyň Gyzylgojaly owa medeniýet öýüniň müdiri, Türkmenistanyň at gadanan bagşysy, Eminler toporunyň agdasy Meretgelli Tüňüýew. Lewap welaýat ýöretýän sanat mektebiniň muallimi, sazanna çalsana bagşy bäsleşiginiň ilkinji sanynyň ýençisi Gurban Çareýew. Şeýlekem Saparmurat Türkmen maşadynaky Newitçiler medeniýet köşküniň direktory, Damana ýolunyň dowam etdirjisi, Eminler toporunyň agdasy Bagşy Gurbangalyç Nurgalyjew. Biz hem türkmen aýdym saz sanatynyň ösürilmegine giň ýollar açyp beren türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, peder ýoluny üstünlikli dowam etdirýän arkadagy serdarymyza uzak ömür dileýäs. Janlarynyň sag ömürleriniň uzak döwletli işleriniň elmidama rowat bolmagyny arzu edýäs. Enedi adamlar, hormatly aýdym sazyň muşdaklary, gadardan watandaşlar, şunun ýaly ajaýyp arzuwlar bilenem biz hem bugünkü Balkan welaýat tapkaryna gatnaşýan çalsana bagşy bäsleşigindäki ähli dutarçy bagşy tadanlara uly üstünlik arzu etmek bilen olaryň bilelikde siziň üçin ýerine ýetirjek ilkinji aýdymy çalsana bagşy aýdym bilen Balkan welaýat tapkar bäsleşigimizde başlaýar.
Sanfalar bilen ömür boşum bir ömrü Ustaları anlatalım coşup santana bağışı Konşurma perdeler alıp coşup santana bağışı Börüğlü ben at oynattım vaddettim dağını Düştepim aral çekim vaddetlerim bağını UNESCO'da orun aldım vaddet vaddel çağını Burçok yerim fiilik coşup santana bağışı Konşurma perdeler alıp coşup santana bağışı Köpsawlyň Çaltana bagşy wätleşiginiň Balkan welaýat tapgaryna gatnaşýan ähli bagşylanmaz we sadanlanmaz siziň ähliňizde bir wada ul üstünlikler arzu etmek bilen biz hem wätleşigimiziň ilkinji tapgary bolan sadanlanmazyň ýerini ýetirip biljek ajaýyp sazlaryny dinlemek we emin agdalanmadan olara ýörüte sinleri bahalary almak arkaly ilkinji sazlanmazy dinlemäge başlaýar. Sizin öňünizde şeýle hem hormatly emin agdalarynyň öňünde bäsleşik üçin saýlan sazyny çalyp berjek sazannamaz, ýaş sazannamaz Nurmurat Şyhyp. Nurmurat Şyhyp bu bäsleşik üçin türkmen halk sazy meşrep sazyny saýlap alypdyr. Bellemeli zat halk sazy hem halk heňi bolmak bilen ýurdumyzyň çäklerine meşhur halk sazlaryny we halk heňleriniň biridir. Şeýle hem bu ajaýyp saz Millet Esmuradowyň we Purlusaryň ýerine ýetirmegine halkymyzyň hem ýadyna hem ýüregine galmagy başaran sazlar. Ýene bir bellemeli aýratyn maglumatlaryň biri hem meşrep sazy diňe bir ahal ýoluny, damana ýoluny ýa-da salar taryk ýoluny degişli bolman. Eýtemde ähli ýollarda öz görnetini, ornuny tapyp bilen ajaýyp sazlar. Mehriban adamlar, gadardan aýdym sazyň muşdoklary, geliňini bolsa şu ajaýyp sazy ýaş sadanna Nurmurat Şyhypyň ýerine ýetirmegine dinläliň. Dinläň, lezzet alyň.
Nurmurad, yerine yetirip beren şirin mukamımız üçün köp tawartylamazy ýetirýär. Nurmurada halifa maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti, Magtymul adynaky halkary bayragynyň eýesi, mukamçy, kompozitor halifamyz Akmurat Şarifa ul hormat bilen söz berýär. Sağ olun, söz bereniňize. Doğrudan şu Balkan vilayet diline şu ulu halifalaň bir ýaşak geçen ýerlerde men şoňa özüm şaýat bolup Nurerdaň ýanyna, Waraýjanyň ýanyna, Akmambet Nurmammet, umman kän bagşylaň ýanyna menem durmuşymda sadanlarlyk etmek maňymyet beretdi. Şoň üçin men şu ýerde oturan ýaşylaryň hemmesine ýaş kiçilerde, şu Kahraman arkadagy serdarymyň, hormatly prezidentimiň şu milli sunwatyny da, onu da halifalaň aňyrdan arasy getiren sunwatyna goýan hormat üçin men şu oturan ýaşylaryň adyndan, öz adymyzdan, umman şu sunwaty goýan adamlaryň adyndan men taňryýa kadyn aýdýan. Şugun kun men begenýän zatym Balkan vilayatyna doğrudan üstüşkän. Sebäbi dutarda ýekerlikde salmakda da gaty üstüşler kän eken. Şäherler ýetipdir. Men şoňa goňýan. Nurmuradaň saýlan sazy mesrep näme halifalaryň iň gowy biti. O ýerine ýetiren saýlaryň biri ýöne Nurmurad men hasabyny zadyny dinläp oturýan näşma bir halifa hökmüne. Halifalar bir zat derdi, hasaby öwrenenden soň saz çalmak üçin onu işkän bolýar ýa. Sebäbi sen şonu gowy diýenden bir halka dinleýijiňe ýetirmeliler. Şoň üçin men hasap bilen dogry gidýär. Men saňa hasam köprek çalyp şonu dinleýijiňe gowy şu halifalaň hyýala ýetirmeň arzu edýär, üstünlük arzu edýär. Sağ olun halifa, janyňyz sag bolsun. Biz hem Nurmurada uly üstünlük arzu edip enneki sadanna nowbat berýäs. Enneki ýerine ýetiriljek türkmen halk sady ýysybowan sadydyr. Sady ýerine ýetirýär Öwezgelli Gutliýew. Bu saz barada aýdanmyza aýratyn usatlygy talap edýän sadyr. Halkyň ýadyna bu sady mollaga goýmak başardy. Ýysybowan sadyny Türkmenistanyň halk başçysy Sahyt Jebbarow Magtymul Pragynyň sözlerine düzülen bu gündiýen goşgusyny ilkinji bolup aýdym edip ýerine ýetirdi. Häzir bolsa ýürete sizin üçin şu ýerde Öwezgelli Gutliýew türkmen halk sady ýysybowan diýen sady ýerine ýetirer. Dinleň, lezzet alyň.
Yerni ýetirip beren şirin mukamyňyz üçin köp sag bolun. Eliňiz mundan meýlegem ýuruk bolsun. Ediz adamlar, mehriban watandaşlar, öwedgeliğiniň çalp beren sadyna baha bermek üçin bolsa, Maýaquliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallymy, Emiller toparynyň agdasy, Türkmenistanyň at gazynyň artisti Şahar Murat Axunow hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Assalamu alaykum. Şu çaltana bagşy bähdeşine gatnaşýan ýaşullarymyz, inilerimiz, dogunlarymyz, ýaş oglan gyzlar, ýigitler, şuňky bähdeşimiz, hormatly arkadagy herdarymyň, hormatly prezidentimiň şu sunatymyza goýan ul harpatynyň netijesi diýen şu ýaşlarymyzyň geljekde şu halipa ustadlarymyzyň dowam etdirjek ýigitler, ýaşlylar, oglanlar, ustadlar bolup öz nowatyny halkynda hyzmat etmeli ýaşlar. Şu ýigitimiziň ýanky ýerine ýetiren Türkmeniň bir söýgül halarynyň biri, aýdymyny da, sadyny da, vilayetlerimizin hemmesinde diýen ýaly şular aýdymdan sadam çalynýar. Şu halk sadyn öýri, sadanlany saýlayan sadlaryň biri pasap edýän bu sadanlanyň ezberligini, ýitiligini, duýgusyny, ýerine ýetirjek okuýuny, sady ullanýan tezimleriň ähli görnüşlerini şu sadyň içine siňdirip öz dinleýijilerini meýil etmegi başarýan sadyn biri. Şu sady öz başarynyň ýerine ýetirjeligiň öz başarynyňa görä görkezip bildiň ýöne şu sady etmeli görkezmeli zatlary gatykän şu sadylaryň ýene-de ustad halifalarynyň ýazgylaryny dinläp görüp öz kemçiliklerini ýuwaş-ýuwaşdan düzeldersiň diýip arzu edýän, saňa sündüp arzu edýän. Köp sag bolun halipa, beren emillik maslahatlaryňyz we elbetde pikirleriňiz üçin biz hem öwedgelli siziň beren emillik maslahatlaryňyzdan dogry netije çykarar diýip umyt etmek bilen gezegi nowaty inniki sadannamyda berýär. Ediz adamlar kadırdan aydym sadyň muşdoklary inniki siziň öňüňizde ýanglanjak şirin mukam Türkmen halk sady Riva gödel. Ol sady emiller toparyna we siziň öňüňizde çykyş etmek üçin bazar tagan Welif bäsleşikde çalmak üçin saýlapdyr. Riva gödel sady barda bellep geçemizde elbetde durdy bagşy we maýa gödel diýen ajaýyp sadylar bilen ugurdaş sady bolup. Salar taryk ýolunyň görnükli wekili bolan Nowat bagşynyň Türkmen halkyna miras goýup giden ajaýyp sadylaryndan bolmak bilen ady bir aýdymy maýdalya edilşonyň ýaly halk içinde, il içinde uly meşhurlukdan meşhurlugy ýetip, toýlarda, bayramlarda häli şinni ýanglanýan mukam. Elbetde bu mukam saýlan sadannamyda bazar tagan Welifede uly üstünlük arzu edýär, dinleň, lezzet alyň.
Badar tağına eminlik maslahatını bermek üçin Eminler toporunyň agzasy Lewap vilayet ýürüýte sanat mektebiniň muallimi Sadanna Gurban Şarifa söz berýär. Assalamu alaykum hormatly dawra gatnaşyjylar, aksakal ýaşullar, aksaçly enelerimiz. Bugünkü gün ýurdumyzyň Balkan vilayetinde Gahrmany arkadamyzyň saýasynda, arkada terdarymyzyň saýasynda şalsana bagşy bäsleşigi dowam edip dur. Türkmen halk sady, dywa göz sady barada aýdanmazda Badyr Tagan öz başarynyna görä gowy ýerine ýetirdi. Berekallah diýetim gelýär. Şu bäsleşikde Badyr Tagan saňa da ul üstünlikleri arzu edýän köp sag bolun. Sag bolun Gurban mollim eminlik maslahatyňyz üçin bizen Badyr Tagana ul üstünlik arzu edip endiki sadanna nobat berýär. Endiki ýerine ýetiriljek saz Türkmen halk sazy Nowul. Halk sazy edil şonuň aýdym hemma türlü sarif usatlyk bilen ýerine ýetiren. Hakykatdan çalmasy hem aýtmasy hem kyn. Sazyny bugünkü gün Balkan vilayatyna hajyby täşli we ýerine ýetirýär. Diňleň, dinjalaň.
Köp sowulyň Hacı Bibi ýerine ýetirip beren şirin mukamyňyz üçin oltaç. Ýa-ni belläň dakikatdanam dogry bellep geçdiň. Bu saz diňe bir saz bolman eýsemde aýdym bolup hem halkymyzyň içinde bir näçe toýlarda, bayramlarda bezek bolup ýör. Şol toýlarda, bayramlarda hem bezek aýdymy ýerine ýetirip halkyň ýüregine we ýadyna goýmagy başaran Ustad Bagşymyz Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow. Halipa şu portatda şu saz bardak pikirleri beýan etmek üçin söz nowatyny size geçiresimmiz gelýär. Başlyna. Sağ olun. Hemme salamu aleyküm hormatly adamlar. Şular ýaly döwletli öýde dowam edýän bähtäşikli toýumy ýola goýup berip dowamat eden gahrman arkadaşlarymyza ýerdarymyza öz adymdan şutaýdaky oturan emin agzalaryň umman şu Ağöýdäki döwletli ojakda oturan adamlaryň adyndan öz köptäp gorulmaý diýen halipalardan gelýän ýolyny gahrman arkadaşlarymyzyň badalga bermek bilen arkadaşlar saýatyna biziň ýaş tehillenmiz, oglanlarymyz, gyýylarymyz saz çalyp aýdyp bähleşýär. Bu zatlar näme Türkmenistan goduryň ýene dowamat bolmagy. Ne biziň şu bähleşigine Balkan welaýatyna gatnaşýar. Bir gatbegenýä sebäbi şu zatlaryň şaýady bolup görmek, gatnaşmak. Şular ýaly ulu önem bildirip emin agdadat bolup gelmek üçin mümkinçilik görýän gahrman arkadaşlarymyza öz adyndan köptäp gorulmaý diýen. Ine Hacı Bibi gimedem şu gyýda men bir artyk başlat gördüm. Dogumly ýapşýar. Esasy erjellik haçu bar. Ýa-ni Akbarat Halifa bir gowda da aýtdy. Sazyň hasabyny öwrenmeli, onuň şonnaky süýjülikleri, duýgulary bermek başarmalıyada. Has dogumly ýapşýan sazy ýöne hisleri dogry almakda, haçuly öwrenmekde, gelecekde öz okuwyny usatlaryň ýanyna dowam etmek arzu edýänjigim sebäbi bir wada adamda dogum bolsa gelecekde kämilleşip berýär zähmetiň üstünden. Onuň nowullylan aýdymam sadandan bir eli saat sarıp ýola düşüp şirwan sazlaň hasabyna görülýär. Gelecekde diňe kämilleşigim ýaş sadanna okuwlar dowam et, halifalar dinle, oňorsoň halifalaryň ýanyna marfasam hasabyny alandan soň süýjüligin duýgularyny berip şu dogumluk dutara ýapyşyny gelecek ýyllarda usatlygyny görmek nasip etsin. Üstünlük arzu edýänçi. Tamam. Köp sağ olun Pelwan Halipa, siziň janyňyz sağ bolsun. Şeýlekem Hacı Bibi şu pursatda öz adymyzdanam uly üstünlikleri arzu edýäs. Edi adamlar gadardan aýdym salyňmış doklary indi bolsa ýürüýte tomaşaçylarymyz üçin we emin agdalarymyz üçin inniki ýanglanjak şirin mukam Hacı Golak sazydyr. Elbetde bir Türkmeniň halk sazyny 4 we ondan gowrak bir näçe halifa sazyny alan ýerine ýetirmegine gelip ýetipdir. Şeýlekem bu saz adyndan belli bolşýaly meşhur sadanamaz, ýagny Hacı sadanynyň pajygaly ruwayaty, pajygaly taryhy bilen ady bir baglanşykly bolýar. Şeýlekem bellemelýär mehriban adamlar şu saz bir näçe bölekden ibarat uly gowrumly saz bolmak bilen soňky bölümini, ýagny 4-nji bölümini ýerine ýetiren Sary Bagşy ýyl içinde halk arasyna Sary Bagşynyň Hacı Golagy diýdirmegi başarypdyr. Elbetde şol ýürüýte aýdymlardan soňa Mullagy, ýagny Mulla Täçmuradow ýürüýte şol heňi nota ýazga geçirýär we şol saza hem şol heňe hem Türkmenistanyň halk bagşysy Sahy Jebbarow ýürüýte gizlemediýän ajaýyp aýdymy döretmegi we halk arasyna ýerine ýetirmegi başarypdyr. Indi bolsa bugün siziň öňüňizde ol ajaýyp sazy, ýagny Türkmen halk sazy Hacı Golagy ýaş zikirli sadanyna Güljemal Ataýewa ýerine ýetirýär. Dinleň, lezzet alyň.
Hormatly watandaşlar, edeydileşler, Gülcemala emenlik maslahatyny bermek üçin Emenler toparynyň agzasy Mar welaýatynyň Tahtawazar etrawynyň Gyzylgojuly oba medeni döýüniň müdiri Türkmenistanyň at gadanan bagşysy Meretgeli Tüňüýew hormat bilen söz berýäs. Assalamu alaykum hormatly ýaşlylar, eneler. Naşuň Balkan welaýatynda Çaltana bagşy bäsleşigini geçirilipdi. Şoňa da bizden şu bäsleşikde emellik etmek nesip etdi. Hormatly arkadaşlarymyzyň, serdarymyzyň saýasyna Çaltana bagşy bäsleşigi geçýär. Şu bäsleşikde gowy fadandarlary, bagşylary dinleýär. Bizem Gülcemal Jigimiň Hajygolok fadan dinledik. Hajygolok fady biziň ähli welaýatymyzda, ähli ýollarda myň fadan çalynýar, aýdymam aýdylýar. Jigim tübelime kuýuwum bar, o elinde gaýrat bar. Hajygolok fadan çalmak üçin meň düşünjem boýunça gaty agramly el gerekmi kadýan halypa şeýlem. Awa na jigim tenem gowy çalyň, awa mene bana berekella diýen, ähli tomaşaşlarym bana berekella diýýärler. Taň ol jigim tutulgardy edýän. Biz hem Gülcemala ul üstünlük arzu edip enneki sazana nowbat berýäs. Enneki ýerine ýetiriljek saz türkmen halyk sazy Şirin Şeker. Bu sazda şirwany çykylýar. Häsiýetli saz bolup toý jemleýän sazlaryň biridir. Öz döwründe Jebbar Han Sehediň Şirin Şekeri diýdirmek başaran sazlar. Çünki bu saza Oglubeke diýip aýdym hem aýdylypdyr. Bu sazy bäsleşigimizde Dayanç Murat Han Ýeldiýew ýürüte siziň üçin ýerine ýetirýär.
Dayanç Murat, ýerine ýetirip beren ajaýyp saýlyňyz, ajaýyp mukamyňyz üçin size köp sawallarymyzy ýetirýär. Mehriban adamlar, gadyrdan ýerleşler, Dayanç Muratyň çalyp beren ajaýyp saýlyny öz emillik pikirlerini şeýlekem bakasyny bermek üçin Taparmurat Türkmenmaşadynyň Nevçiler Medeniýet Köşküniň direktori, Emiller toparynyň agdasy Bagşy Gurban Gylyç Nurgulyjewa hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Assalamu alaikum. Şu beýatleşigi tomaşa edip oturan ýaşullarymyz, aktasly enelerimiz, dogallar, uýalar, hormatly sunuwady işgärleri, şugun arkada Ferdarly, Bagtyar, Ýaşar ýylyna hormatly arkadağymyzyň başlangyjy bilen başlanan arkadağly Ferdarymyzyň hormatly prezidentimiziň hem gollaw ýardamy bilen Türkmenistan prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altynatry atly bayragyň çäklerini geçirilen saltana bagşaýan Balkan welaýaty tapgyr şugun jemleýiş tapgyr dowam edýär şeýle saatlyk soğun bilen. Indi Dayanç Murat şerin şeker diýip bir tüýs beýatleşige münasip gowsa saýlapsyň. Bu sada adrowaýata singen Halipamyz Oğulbek edip bir gowy, bir soğully hem çekuli şirwan perdeden bir gowy toýlongda jemleýici tapgyryny aýdylýan bir gowy aýdymam döredik gitdi bu sada. On häzir kunna ýaşlar olaýdymy toýda ulu soğun dawara bilen aýdýarlar. Indi sen şeýle gowy ýerine ýetirdiň, ony dinleýijilerimiz hem baka berenler dinläp oturdular, halifalarymyz o lezzet alıp dinledik. Özüň ýörete sunat mekdebine muallim bolup rahmet çekýän, ýaşlara tälim berýän. Şu ýolunda, şu ugurda saňa üstünlük ardy edýän hem şu bätleşikde de saňa bayrakly orullar nesip etsin. Köp sağ olun Alipa, beren maslahatlarınız üçin elbette Dayanç Murat hem öz başına gowy pikirleri jemler we özçe netije çykarar diýip umyt edýär. Mehriban adamlar, ediz watandaşlar, şunun ýaly ajaýyp mukamlar bilen, şunun ýaly ajaýyp aýdymlar, şunun ýaly ajaýyp keňler bilen biz hem ýörite bugünkü bätleşigimizi dowam edýär. Şu portatda ählimiziň halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Matumladyna halkara bayrağının eýesi Ahmurat Şarifoň beren gurrunlöründen siz bilen paýlaşasym gelýär. Halipamyzyň aýdyşyna laýyklykda elbette Sahy Jepbarow. Sahy halipamyz şeýle diýerken, aslında islenlik halk sazynyň ýa-da halk aýdymynyň belli bir awtory, belli bir döredijisi bar. Ýöne wagtyň geçmegi bilen halkyň hakydasyny we halkyň ýüregine siňmek bilen şeýlekem her sazanynyň, her bagşynyň ýürüýti bar. Öz çalıjyda bolsa goşon-goşondy bilen ol halkyň kabul etmek esasyna halkyň emlegine, halkyň hazynasyny urulýardy, halk sazy ýa-da halk aýdymy bolýar diýip belläp geçýär. Elbette şuň hem şol halk sazlaryndan ýaglanjagy ol dağlaryň türkmen halk sazydyr. Mehriban adamlar, ediz watandaşlar, bu saz bardy bellämede meşhur Salarsaryk ýolundan biziň güllemize gelip ýeten meşhur sazy şeýlekem ady bir aýdym bolmak bilen Nowat bagşynyň ýerine ýetirmeginde halkyň hem ýadyna hem ýüregine galmagy başarypdyr. Şeýlekem bu sada bir näçe aýdymlar hem aýdylýar we elbette ahal ýoluna hem saz görnüşine çalynýar. Indi mehriban adamlar, göreliň, bakalyň, bize bugün bu sazy kim çalyp bererkä? Ol hem elbette ýaş, zekinli sazyny ýigdemez Toýdurdy Söýünow. Garşylaň we dinläň, lezzet alyň.
Toydurda eminlik maslahatyny bermek üçin Daşoğuz vilayet çağalar sunugat mektebiniň bagşy molumi Türkmenistanyň atgalynyň bagşysy Eminler toparynyň agzasy Nowruz Gulmetniýazow hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum hormatly ýaşullar, hormatly ene mamalarymyz, hormatly kardeşler, şagirtler, halifalar, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly serdarbymyň haýatyna, şu bagçylyk sunugatyna, biziň milli däp desturlarymyza bir uly bir sarpa goýulýan döwürde arkadagymyň gurup beren şeýle bir binasyna, bir şeýle bir taat salmak, şeýle bir aýdym aýtmak bu uly bagt bi. Toýdurdy. Size dereme şu sunugat alemine bir uly ýollarda biziň watanymyza, bir halkymyza, gahrman arkadagy serdarymyza hyzmat etmeňizi arzu edýän. Mundan beýlegem näme sunugatyň aňyrysyna ýetip bolmaýan, şunu boldum, ne kuturdum, şu ýany goýup bolanak, ene şu öz üstüne köbürek işläp, ýa-ni ol dağlaryň ýerine ýa dağın içine giren ýa araç keseriňem bolsun. Saňa ak ýol arzu edýän. Sağ olun halifa beren, halifalyk hemde eminlik maslahatyňyz üçin bizem toýdurda ak ýol arzu edip enneki sadanany sahnamada çağırýas. Aziz adamlar, mehriban watandaşlar, hormatly aýdym sadyň muşdoklary, enneki siziň öňüňizde çykyş etjek ýaş sadanamyz Recepgelli Aşyrowdyr. Recepgelli bäsleşi üçin Türkmeniň halk sady ýannym 40 saýlap alypdyr. Ýannym 40 elbetde adynyň belli bolşy ýaly Gırklar toplumundan bolmak bilen toplumdan barsadır ve bundan başka da belläp geçtik o toplumda yannym gırk, keçeli gırk, menna gırk, döwletýar gırk ýaly bir näçe ajaýyp saatlar we elbetde şol saatlar hem häzir kuwatda toýlamyzda, bayramlarymyzda elmydamy ýanglanyp halkymyzyň göwnüni hoşal etmek başarýarlar. Belläp geçtik ilkinji bolup bu saada Sah halifa, ýagny Sahyt Jebbarow Yanny bagrymatly aýdymy döredip usatlyk bilen ýerine ýetirmegi başarypdyr. Indi bolsa mehribanlar şol sady ýanky belleşimi diýaly. Sadanamy Recepgelli Aşyrowyň ýerine ýetirmegini dinläliň. Dinläň, lezzet alyň.
Hormatly watandaşlar, edilileşler Recep Gella eminlik hemde halipalyk maslahatyny bermek üçin Eminler toporunyň agzasy Maýuqly we Adanaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulum olymy Türkmenistanyň at gadanan artisti Çary Murat Ahunowa hormat bilen söz berýär. Häzirki nowatda Recep Gella Aşyrow Türkmenimiň bir halkymyň bir iň söýgüli sallarynyň biri, halk içinde tanalýan sallaryň biri, ýannamak diýen bir saz barda. Şo ýannamak diýen sazy öz haýla walpdyr. O sazy ustad sadanlarymyz, ustadlarymyz şeýle bir halkyň ýüregine ýaşatypdyr da şo sazlary. Her ustadlarymyň ýerine ýetirjek aýratynlyklary bilen özlerini halkyň içinde plany ýoly diýip bir ustadlygy bilen tanadanlar. Şolaryň ýalgylaryndan öwrenipsiň, öz okuýuňa görä, başaryňa görä, şu taýda özüňem saçyryk, çagyrak saçyk tutman mekdebiniň mollamy ekeniň, sazyň içinde gabat gelýän saz bedegleri, melizmleri, ýankligata sazlaşyklary, vibrasiýalary, pitsikatalary görýän sazyň içinde özüň düşünşüň bilen öz ullanyň şo zatlar bilen sazyň öz bedegini tapyp halkyň ýüregine siňýär. Özüňem tügeleme ezer ýiteliň bar. Tügeleme şonu ýerlikde o ýerinde peýdalanmagy başarmaly. Ýerinde o ýerin wagtyny şonu dogry we dürüst ýerine ýetirip halkyň ýüregine siňmegi başarmaly. Şu taýda öz ustadlygyň görkezdiň saňa men ulus sütüni arzu edýän. Geljekde ul sagyny bolup ýetişersiň. Sag bol. Köp sag bolun Alipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehriban adamlar, gadardan ileşler, biz hem bugünkü bätleşigimiz dowam edýär. Meşhur dutar barada elbette Türkmeniň genji hazinasyna deňilen dutar barada şahyrymyz Gellibäşiw şeý diýär. Perdelerine müňläp mukam gonnamy, insan ogly seni dinläp gannamy. Ýanglananyna gara däliň ýannamy, gözi ýaşly, bagry girýän. Elbette şol goşuk tetirlerinden hem belli bolşy ýaly goşuk tetirlerine ady agdylan meşhur halipamyz sadanna gara däli gökleňiň ajaýyp sazlarynyň biri hem ýannymdyr. Türkmen halk sazy ýannym. Elbette bu sazy bugün siziň öňüňizde çykyş etmek üçin bätleşikde Mehmet Gelli, Mehmet Ýarow saýlap alypdyr. Şeýle hem mehribanlar şol saz barada belläp geçdik. Elbette 3 bölekden ibarat bolup näçe halipalanmaz aýdym aýdýa we şol halipalanmazdan hem iň bellerliki Sahy Jepbarow. Ol hem hara gider diýen ajaýyp aýdym döretmegi başarypdyr. Göreliň bakalyň mehriban adamlar, dinleň, lezzet alyň Mehmet Gelli, Mehmet Ýarow siziň üçin Türkmen halk sazy ýannamy çalýar.
Köp sağ olun Mehmet Kelli. Mehmet Kelli baha vermek üçün öz emillik pikirlerini we maslahatlaryny aýtmak üçün Türkmenistanyň halk artisti başymyz Pelwan Hamidowa söz nowatyny geçirýär. Başlygylar. Köp sağ olun. Ýani emine adalamyň gowy söz diýýärne sazymyň soň jemläp otyr. Elbetde Türkmen halk sazlamy diýenne bir duýgy, agraslylyk, sallamlylyk hem de her bir sazymyň öz döreş taryhy, waka, halipalardan şul kuna gelenne. Ne Mehmet Kellem ýannym diýen saz çaldy. Köp gowurumly hem bir bagşydan hem sazanadan bir toýuň jemlelerine han bir bagşy ýandym aýdyp berýär bir sazanadan talap edilýär bir agras duýguly sazlamyň birde şu. Senem öz başarynyň görkezdiň ýannym diýilene ne biziň ahal ýolunyň ustady ägirdi sahaga ýanky görnür diýen aýdymy ýanky alparjylamyň diýişýäli marad aýdar öz muradym gepin çekmäň her namardyň diýde sahaga şular ýaly ajaýyp sözleri owdan şu ýannym sazanyň iňçe tilsimlerini jemläp aýdymana sazanyna agraslylyk duýgulyk bir dinlejiň öz bir talap edýän agramly aýdym sazlary gelecekde inim kämillik arzu edýär. Ufatlary dinlemek has gowdat ýazgylara ýöne biziň ajaýyp döwrümizde gahrman arkadaşly hirdaryň saýatyna ufat sazanalarymyz bar. Gelecekde şolaňam ýanyna baryp ýa-ni çylçyrymly kakawlar ýerine edämel täzimlerini Aqrat Halipa ýaly şaryar ýaly kan ufatlarymyz bar da şolaň ýanyna baryp bir hatam öz sazyny kämilleşdirmek arzu edýän bähleşikde üstün arzu edýän. Gelecek murty tawal. Sağ olun Halipa beren halipalyk maslahatyňyz üçin bizem size sağ bolsun aýdýas, janyňyz sağ bolsun. Mehmet Kelle ol üstünlük arzu edip endiki sazanany sahnamyza çagyrýar. Endiki sazanamyz Yaş sazanna Umida Garaýewa. Umidanyň saýlap alan sazy türkmen halk sazy Ziwa gödüller. Ýa hem yaş sazanalaryň biri bu sazy ustatlyk bilen ýerine ýetirdi. Bu saz salar sarık ýolundan bolup ilkinjileriň kataryna bu saza aýdym edip nowbat bagşy. Dört goly Durdyýew aýdym aýtdylar. Häzir bolsa siziň öňüňizde türkmen halk sazy Ziwa gödül ýanglanýar. Dinleň, dinjalaň.
umydy ýerine ýetirip beren taýyňyz üçin köp sag bolun. Elbetde eliňiz mundan meýlegem ýuruk bolsun. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzda şeýlekem arkadagyl serdarymyzda ýurdumyzyň çäklerini halipa şäherlik gatnaşyklaryny täzen dikendellik üçin ýene bir ýoly alkyşlar aýdýas şeýlekem Türkmenistanyň halk artisti ählimiziň halipamy Ustad mukamçy kompozitor şeýlekem Emiller toporunyň başlygy halipamyz Akmurat Şarifa hormat bilen söz nowatyny geçirýär. Halipa başlygyna. Tuğulama yankı rivavazıl sağında da hasaplanam. Hemmeden kakudu diyen hareketlenam. Hemmedi yer verir yönü. Men hâlem ayttım da Ustad bolmak üçün ilki uğrunun vaadını sonundan özün sonu özleştirip dinleyicini hödürlemen başarmalı. Sana üstünlük arzu ediyorum. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elmedama ýaş şägirtliňiziň we öz şägirtliňiziň araňyzda başyňyz dik bolsun, ýaşyňyz uzyn bolsun. Mehriban adamlar, ýygy watandaşlar, hormatly tamaşaçylar, ene şunluk bilen bugünkü bäsleşigimizde gatnaşan ähli sazanlalamyzyň sazlaryny dinledik. Göňüňizden turanlar diýip umyt etmek bilen gezegi nowaty indi siziň öňüňizde çykyş etjek bagşylamada geçirýär. Edid adamlar, mehriban watandaşlar, gadyrdan tamaşaçylar, şeýlekem hormatly emin agalarymyz, ýaňy belleşimiz ýaly sazanlalamyzyň ýöriti bäsleşi üçin saýlap alan sazlaryny we ýöriti siziň üçin çalyp beren sazlaryny ählijämiz bilelikde dinledik. Geliň indi bolsa edid adamlar, mehriban ýeşler, bäsleşige gatnaşýan bagşylanmadan ýöriti siziň üçin ýerine ýetirip berjek ajaýyp şirin aýdymlaryny dinläýäliň. Bäsleşigimiziň başyna ýaş zekilli bagşymaz Ýyllaz Mämmedowa Türkmen halk aýdymy tapylary siziň üçin ýerine ýetirip berýär. Tapylar halk aýdymlarida elbetde söz açamyzda beýan edemizde ol aýdym bilişimiz ýaly şu sebitlerde ýagny Ýomut Gökleň ýoluna meşhur aýdymlaryň biri bolmak bilen hem tapylar sazy hem de tapylar aýdymynyň bardygyny bellemek gerek. Esasan hem bu aýdymy halk içinde ýaýratmak we öz izini goýmak başaran meşhur halipamyz Türkmenistanyň halk bagşysy bereket etrawyna ýaşap geçen bagşymyz Aşyr Mämmed Dawudow bolup durýar. Elbetde geliň indi bolsa Ýyllaz Mämmedowaň ýerine ýetirmegine Türkmen halk aýdymy tapylar dinläň, lezzet alyň mehribanlar.
çeşmin yürüyen tatlılar, tatlılar. Yılda halifalyk maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidowa ul hormat bilen söz berýär. Yine orada sağ olun. Görýärmi adamlar aýdym sazam gowy dinlemegem çalmagan aýdym başlaryna eýem ruh belentlik dinlejilere de bide de täsir edýär. Ine ýyldızjygymy tapalar diýen aýdymy aýdyp berdi Nebi Balkan welaýatyna ýaşap geçen bizim Ustad halifamyz Haşim Mehmet Davudowyň edil şol aýdymy kämillik nusxasyny bizim halkymyza miras goýup gitdi. Ne ýyldızjygymyzam öz başaryny ýerine ýetirdi. Qaynawlar, jukkullar, qanşgulukda alynýan owadan qaynawlar maly. Bir ütköşükde gören adam sazyň üstüne minip duran bir dogumly sesiňiz bar ekenjigim. Ýaşyňyza garamazdan. Ol hemme bagşyda hemmekşe bolýan adam däl ol. Saz basýar diýär, siziň şu wagt öz sesiňiz sazy basyp dur. Bul näme dogumluk özüňe bolan anam erjellik, ýaşlyk hemme jemlenýär. Hem de şul aýdymda şu saza bizim hemme ýollamyzy diýen ýaly ýerine ýetirilýär. Ahal ýoluna hal kiyanyny nip aýdýar. Tahagadan goýup giden nusxasyny uğradyl halifa. Ine marwalayt usatlamyzy okşotdum meňdetdim diýip sanalýar. Eğer sar ýolunda da şular ýaly belli bir süýülüp dinlenýän. Iň ýokarky çekewdäki orta grupdan ýokarda bir bagşy gaza ugranyny aýdýan joşkun aýdymlar sazlamyzda. Sen başarynyň ýerine ýetirdiň hem gapdaryňdaky dutarsa da köp sag bolsun aýdýan sen ganatyň bolup gyjak çykdy. Bäste çykdy üstüne gardy edýän. Şu dogumlugy elmadama sungatda ulun kämillik sungatda gelejeginde gowy şahar paýlar netip etsinjek. Sag bol. Sağ olun halifa janyňyz sağ bolsun, sesiňiz belentden belent ýanglansyn. Biz hem ýylda üstünlük arzu edip, enneki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Enneki bagşymyz Merdan Bayramgeliýew. Merdanyň ýerine ýetirjek aýdymy türkmen halk aýdymy ýar otogyny. Bu aýdym barada aýtsak, ýar otogyny aýdym damana ýolundan bolup, dağı eteklerine hojamrat bagşy. Ilkinjileriň hatarynda bolup bolsa, Gyzlar Batda Gazak Garaýewiň ýolu diýip damana ýoluny goýup gitmegi başaran Gazak Garaýewiň hemde Oraz Begniýazowyň ýerine ýetirmeginde ilkinjileň hatarynda bolup ýanglanan aýdym. Bul aýdym bolsa bugun kun bäsleşigimizde Merdan Bayramgeliýew ýerine ýetirýär. Dinleň, lezzet alyň. Vakaman bağına da azaba sağına da vak bilbiler kakaklar yar Gülpur dağında Yep kırkıydı onun ey hizmetkari, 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 hizmetkari yar Tağı zolunda Yayın temarmanım yok illere Yaratağını da Qıyıd kucağında
Nədicə dilber Vahiycəcik dilber Vah menin yarım heyrane çıkıp dir A gelet heyrane çıkıp dir Ahiller zadiyane yanar Görmene çıkıpdır Yep, yarın gelir tak tüsünde Ay tak tüsünde, tak tüsünde Tak tüsünde, tak tüsünde yanar Al divane çıkıpdır Yeyilsem armanım yok illere Yaratağında Kıyıl kucağında Nədicə dilber Vahiycəcik dilber Ayım mevcin evlere kandığı balidi bar Hep azığına öldürmene, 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 öldürmene yar Al kirpiği hanzar Ey ölfem armanım yok illa Yar otağında Vah nədicə dilber İyicəcik dilber Ayırtımı beyle Yandırma beyle Merdan Äder kuwatda Maya Kuleva adındaky Türkmen Milli Konservatoriýasyny okap bilim alýawy ýurdumyzdaky bir näçe toýlara, bayramçylyklara öz talip deňdoşlary bilen ýygyderli çykyş edip gelýär. Şu ýerine ýetiren ajaýyp aýdymy bilşime diýýäli ýar otagyny aýdym bolup durýar. Hormatly min agdalarymyň biri bolan Gurban Gylyç Nurgulyjew baş üstüne öz pikirlerini beýan etseňiz. Halifa sizden. Tomaş edip oturan illeşlerimden dinläp baha berenlerden elbetde gyllar damana ýoly öz bolşy bir kämillige ýetdi da şol kämillik ýoluna da ýara togyny toýlaryň bedegleri bolup bir ulaýdymlaryň hataryna geçen aýdymlar elbetde özümden
2005-nji ýyl ýaňlan ýarymda şulaýdym bilen ýeňçi bolmak nesip etdi. Nimerdan siz başarynyň öwre, okuýuňa öwre gowy ýerine ýetirdiň. İlleşlerimiz kabul ettiler. Sağdanlar size sağ olun. Merdan sana üstünlük arzu edäýmek galýar. Sen köp toylarda çykyş edip beren oğlan, ýaýlymlarda çykyş edip beren oğlan. Öwrenmek diýilýän bes etmek ol bolanak diýip düşünýän. Şahyr paýyna münasip bolmagy arzu edýän. Şu wagtda sağ olun. Sağ olun Gurban Alç, beren halipa hem de eminlik maslahatyňyz üçin bize Merdana uly üstünlikleri arzu edip, inniki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Mehriban adamlar, edi-dirleşler, elbette inniki bagşymyz siziň üçin bu bäsleşige Yomut Göklen ýolunyň meşhur aýdymlarynyň biri Bibining diýen türkmen halk aýdymyny getiripdir. Şeýlekem bilşime diýaly bu aýdym ýüreklerde we ýatlarda Türkmenistanyň halk başçysy, halk artisti Nurberdi Gulowyň ýerine ýetirmegine galy şu gün bolsa şol beýik ägirdiň şol halifanyň nesil daraty, dowamaty bolan we adyny göterýän ýaş zikirli bagşymyz Nurberdi Gulow siziň üçin bu aýdymy ýene bir ýola gaýtalap berer. Dinleň, lezzet alyň. Livinin damıp dur bali Aylar nurana katımlayım onun boynu olsa meskenim cayme el cayım sol cayme sol cayme ay bir kul gerek hizmete kayma gel kayme wah wah hey bolsan kafasına kulu görmedikler örtenime köymeli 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 ay birin başına birin bidine oymalı gel yaymalı wah
yaslanıp yatmalı kolü binin binin ay binin binin ay binin ay aşık çanlı yarı de adı vermen kalamalı pivin adın yazar mı ne yazar mı yazar mı ne yazar mı ne ay ayrılık derdinin dödürmen boy dödürmen Bordoğa eylesin idi binin binin ay binin binin ey binin ay ayrılık derdinin dödürmen boy dödürmen vah vah Thomas eylesin idi binin binin ay binin binin ay binin binin Mehriban adamlar muqam neçe lezzetli bolluqça adamları yadatmayar, qayta şadlyk paylayar. Anaha Türkmenistanyň halk başçysy Nurberdi Gulfyň ýerine ýetiren Bibining diýen aýdymy hem ýatlarda we ýüreklerde galan, çünki 2 asaryň şaýady bolan, häzir hem aramyzda ýaşap ýören, şol döwürde hem Türkmenistanyň halk başçysy Nurberdi Gulfa sadanarlyk eden Türkmenistanyň halk artisti, Magtumulady Naky halkara bayragynyň eýesi Halifamyz Akmurat Şarifa ulu hormat bilen söz berýär. Durmuşumda, ahvalımda soň ýalak beýik adamlar bilen, halifa adamlar bilen ýoldaş bolmak, şolara sadanarlyk etmek many meser etdi. Men Nurberdi agany 60-njy ýyl işe başlamda telewiziýa ansamblyna men halifam ýoldaşdy çaraga. Şonu ýazga geldi, şonu Tuğraga dagammardy. Atawly halifalamy şolara sadanarlyk edýärdi. Şeýle ýazga geldi Nurberdi aga. Şonu Nurberdi'ň bir gurrun beren dadyny aýtsak bolýandy. Her ýolda halifa görýän şunat ahal ýoluna kirima aýdýara, ýende 1000 ýyllardan bir başyň atyp we ýende özüň bordyň jep baraň zurýatdy. Şoň ýalak şu halifalar şu gelecekde şu ýoluň dowam etmek üçin bir ýyl boýu nusoýup giden adamlar bolýar belli. Her vilayatda. Nurberdi da şonna men işten gurulmayacak menem bir yol taptım. O yolum çopon yollu yerler. O şey aydın yerdi halifa. Onun köp toylarda da yanına saldım. Yani halifa da şehir yetiştirmese halifam günahı oluyor. Men Aşurvan'ın yanına kendi saldım. Yazılarında da bağırdır radyoda. Şol Nurberdi ağan hakiki şehirlerin bir de Aşurvan.
Şägir ozul akan yerden akarmış arık diýärdi. Aňyrdan nesilinem şeydip onu da at takılan adamın şonu dowam ettirmegi şo sunwatda mene şondan aňyrda bir gowzat ýokmy gaýdýan. Şoň üçin men saňa ak ýol arzu edýän, şoň ýalyk beýik ataň ýoluny budam dowam ettir, gelecekde şu ataň ýalyk gow halka hyzmat etmegi arzu edýän. Sağ olun halifa janyňyz, sağ ömrüňiz uzak bolsun. Elmedama ýaşlaryň arasynda halifa bolup gidin. Biz hem Nurwerde ul üstünlük arzu edip, inniki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Inniki bagşymyz Allah berdi Parjanow. Allah berdiğinin saylaw alan aýdymy bolsa, türkmen halk aýdymy ýollarby. Ýollarby zeliliğinin sözleri bolup, damana ýolundan ýerine ýetirilýän şerin aýdymdyr. Aşyr Mehmet Dawud Fülen, Sultan Atanepesov şu aýdymyň asyl nusgasyny ulu goşant goşan insanlardır. Şu ýerde bolsa sahnamyzy Allah berdi Parjanow ýollar bu ýollayan türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirýär. Dinläň, lezzet alyň. Geçen yollar bu Peygamber hasasın tüylep yar yar ölüler geçen yollar bu hol terfeki yareye gel vasınla sürgün yurganın zosunla Aynı yürüm yasınla yar yar yiğitler geçin olur. Ha ha ha. Ay ol dereden dere bu kon çakmak çekilem otlar yakın. Dağdan ayrı kumga yıkın ey mergeller geçin olur. Ha ha ha. Doğru turup yâre yıkıya bakın, asığının canın yakın. Gözün südüyüp kasın kakın ey gözeller geçin yol. Yap delili yağın arı çüyün ağlar, yanırdı bağrını dağlar. Garibim deyip de san bağlap satenim geçin yol. Ha ha ha. Yap satenim geçen olur bir, asıklar geçen olur bir. Garibim deyim de san bağlap satenim geçen olur. Böyle asıklar geçen olur bir. Köp sağ olun Allah verdi. Yerine yetirip beren ajaýyp aýdymyz üçin nelbetde emin agalarynyň we tomuşçylaryň göwünden turanlar diýip umyt edýär. Şeýle hem şu pursatda
elbette Allah verdiğin yerine yetirip beren aydımna öz pikirlerini ve emillik matlagatlarını bermek üçün Türkmenistan'ın at kazanan bağışıtı meretkelli Tüngüifa hormat bilen söz veriyaz. Meretkelli Arifa sözüden başlıkını. Hormatly adamlar Balkan vilayetinde bağışlaryň bäsleşigine tomoş edýär. Türlü arzu edýän, berekellah. Köne halipalan ýoluny ýöredýäňiz. Köp sağ olun Alipa, arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Ediz adamlar, mehriban ýerleşler, hormatly aýdym sadyň müştaklary bilen bilişiňi diýaly bäsleşigimizi dowam edýär. Inniki siziň öňüňizde çykyş etjek bagşymaz Azim Merdi Ayjanow. Onun yarış üçün, bätleşik üçün saýlan aýdym bolsa, Türkmen halk aýdymy saýlap eýlenir. Elbette, bul aýdym adyndan belli bolşýaly bilişimi diýaly ýomut gökleň ýoluna ajaýyp aýdymlaryň biri bolmak bilen elbette Türkmenistanyň halk başçysy Wara Ayjanowyň ýerine ýetirmeginde ýatlarda we ýüreklerde galmagy başaran aýdymdyr. Ýa belleşimi diýaly elbette Azim Merdi Ayjanow hem meşhur halipamız Wara Ayjanowyň ýörüti nisil darawtyndan ýagny dowamatynyň bolup durýar. Biz hem şu portatda uly üstünlük arzu etmek bilen bagşylanmada gedek nowaty geçirýär. Başlygyny. Toy gününe bedev atlar toy gününde bedev atlar Vakt durmadı yollanır Teveşhünü o çigitlere Yarağı saylanır Bak vermez dağlar düzler gel Aklım alli hancar gözler Yigit görtev gelin kızlara Geçer sallanır Gel sallanır Ah yigit görte gel gelin kızlara Geçer sallanır Gel sallanır Gelin kız yigit görende gel Allah'ım adın beren Akide doğduk degenden İyidi hallanır Bayram diyer taklana tigel Berden beden ve kımmeti Gel heydin devleti Haylat öylenir Gel heydin devletini haylat öylenir Vahim
Hormatly watandaşlar, Azimerde eminlik maslahatyny bermek üçin Eminler toporunyň agzasy Maýkuly we Danaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulum olmy, Türkmenistanyň at gazanan artisti Çar Murat Ahunowa hormat bilen söz berýär. Şu ekno Azimerde ajanyfa düşdi. Şu bähtäşi haýla öýlenir diýen aýdymyny newerelerinden miras alan ustatyk bilen dowam edip halkymyň şu mereka gatnaşýanyň onu ýerine ýetirip okuýuny, başarmagyny ustatyk bilen görkezmegi başardy. Atalaryndan galan mirasyny aýdym taza ulanýan iýçe tiltimlerini, bokurdok gaýnaglaryny, ulanýan tiltimleriniň hemmesini şu nusga boýunça ýerlap öz başaryny görkezmegi başardy. Ben şu ýanyna sadanlary özüne de üstünlikler arzu edýän üstünlik gurawaç bolsun. Sağ olun halipa beren maslahatyňyz üçin biz hem Azimerde uly üstünlik arzu edip enneki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Enni habary kimden al? Enni habary enneki çykyş etmeli bagşymyzdan al. Ol bagşymyz Mehri Allahwa. Mehri Allahwanyň gitiren aýdymy bolsa türkmen halk aýdymy bugün. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurudur gulzumy derýaý nili, teke ýomut göklüň ýazar alili, bir döwlete gulluk etsek bäşimez. Magtymul Pragynyň sözlerine dizilen bugün Yusuf Awgan sadyna ilkinji bolup ýurdumyzda Türkmenistanyň halk bagşasy Sahyl Jebbarow ýerine ýetirdi. Bugün bolsa şol aýdym Mehri Allahwanyň ýerine ýetirmegine şu owadan binada ýanglanýar. Dinleň dinjalyk mehribanlar.
Köp sağ olun mehri, yerine yitirip beren ajaýyp aýdyňyz üçin setiňiz mundan meýlägen belenten belent ýanglanmagyny tüýsüregimizden ardy edýär. Elbetde mehra we mehriň yerine yitirip beren aýdymna baha bermek üçin emin agdalamyza ýüzlenýär. Bu gedek Nowat Taşagy vilayet şagylar Sungat mektebiniň bagşym gollymy. Türkmenistanyň at gadynan bagşysy Nowruzguly Mätniýadow. Halipa sizden başlysyna. Hormatly adamlar, şu Balkan welaýatyna gelip şu aýtyp duran bagşylary görüp meni ýüregim joşukdy. Biziň bagşylyk sulgatymyzy gaýtadan dikelip şonu halka ýetirmäge ine Gahrman arkadagym uly ýol açyp berdi. Gahrman arkadagymyz tagalasy bilen men şu daşar döwletlerde de köp sahnalaryna çykyş etmek nesip et. Bulam näme Gahrman arkadagy terdarymyzyň tagalasynyň bolup duran zatlar şu. Bäş kelimesi ýüregimden ahyny aýtmasam men bolmaýar. Al hayır yarşı, inne havaralım Türkmen ilinden toylu vatlı sökratından sanından, Türkmenin bağsızın arşa kaldıran, Türkmenin lideri arka dağından, bu son sörp yüreklere, devhede bölbede vatın, nur berip dur vatanmıza, arka dağımız gayratın, arka dağlı serdarımız gayratın, arka dağlı serdarımızın zanı sağ ömrü uzak olsun. Mähricigim size de var şu vatanımıza, arka dağlı serdarımızı vasp eden aydımlarımızı bilen şu döwlet derejesinde toylara elmidama çykyş ediber taňa akýol ardy edýär. Edýät adamlar, mehriban vatandaşlar, bu ýagdaýa bagşy joşa gelen ne diýilýär? Bagşym janyňyz sag bolsun, setiňiz mundan meýlägen belenten belent ýanglasyň Alipa. Mehra döwletçilikler ardy edýär we inniki bäseşmidi, inniki bagşymyzy sahnamyza çağırmagy howlugýar. Elbetde ol bagşymyzam ýaş zekili bagşymyz Sahyrdursun Mätiwa. Sahyrdursun bäsleşigimizde ýöritösiň öňünde ýerine ýetirmek üçin Türkmen halk aýdymy nowgulýan ajaýyp aýdymy saýlap alypdyr. Bu aýdym bellenilmek gerek mehriban adamlar. Diňe bir Yomut göklen ýoluna, diňe bir ahal ýoluna, diňe bir damana, diňe salar tarık ýoluna bolman, eýsem ähli ýollarda da bar bolan we öz nusxawy ornuny ýitirmedik ajaýyp aýdymlaň biri. Elbetde şol aýdymam şu gün ýaş zekili bagşymyň ýerine ýetirmegini diňleýär. Sahyrdursun söz sizden baş üstüne.
sen vahanın bolup telmurup kanım vaktin alım sanım vurvan tene gelen rovule rovule Hormatly watandaşlar, edilişler, Sahydursuna eminlik hemde halipalyk maslahatyny bermek üçin halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidowa hormat bilen söz berýäs. Kahraman, mehriban, arkadağımız, milli liderimizin başlanğıcı bilen arkadağı derdarımızın gollama bilen Balkan welaýatyna geçýär, bäteşikleri şatlykly, joşgunly geçýär. Onda da şu bagşylar başlarına. Yani eginleşsembeden gow belliýär da emin agdalarym näme sadanna bagşylar, aňyrdan gelýän joşguny, arduwy aýdatyn gelýär da şu öýde bäteşik göni toýuny bäteşik da şu. Altnazar bäteşiň şäklerini netip bolsa bizim oglanlarymyza, gyýlarymyza arkadağı derdarymyzyň taýatyna altyn zynjyrlary, şahir paýlary eýe bolmaly, ýaşlar her welaýatymyzda agbyr gatnaşýar. Fursatdan peýdalar näme türkmen sunugatynyň haqqy wonary gahryman arkadağymyza, arkadağı derdarymyza öz adymyzdan eýleşmegi adına köp sawalny aýdýar. Goý ilmi dama şuňal türkmen sunugatymyz atawaba gelýän milli sunugatymyz dowamat bolsun. Jigimiz Sahydursuna ahal ýolunyň usfatlaryndan gelýän nowulýan aýdyma şuň maňa ikisine de bir ýyl degişme bilen sadyna da aýdymyna da eminlik etmek bir ýylyň nesibäme düşdi. Çeki ulaydymlar, şirwan aýdymlaryň deňen aýdylýan aýdymlar, sadanlaryň taw bolsunlar, gow saatçalar. Şeýle mümkin bolan ýa-ni sesleňiz ýetmezmi kädip bärde bu Türk aladediýasyony öz bir usfatly bilen ses beýikliklere ýetdiň. Azajyk tolgunma boldy sende sözlerine giden azajyk kemçilikler bilýänsiň özü. Bätleşikde bolýan da. Bu man saatçalyşyň hem gowy aýdyma çemeleşiň hem üstünde bardy diýen ýer. Goý türkmen sunugatymyz elmi damaş edip ýylyň ýerine dowamat bolsun. Arkadağı derdarymyň saýatyna, gahryman arkadaýymyň saýatyna. Şu ýaşy gullun şaýat bolmak hemmemde ýetirsin. Sag bolun. Sag bolun halifa janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Beren maslahatyňyz üçin bizem size sag bolsun aýdýas. Sahydursuna üstünlük arzu edip inneki bagşymyzy sahnamyza çagyrýas. Inneki bagşymyz Türkmenistanyň halk başçysy Aşyr Mehmet Dawudowyň dowamaty Şamrat Dawudowdyr. Bäteşikde ýerine ýetirjek aýdymy bolsa Türkmen halk aýdymy alsa qaratdyr. Ýomut göklüň ýolundan aýdylýan bu aýdymy ilkinjileriň kataryna bolup Türkmenistanyň halk başçysy Aşyr Mehmet Dawudow ýerine ýetirdi. Bugun kun bolsa onuň dowamaty Şamrat Dawudowyň ýerine ýetirmeginde hemmemiz bilelikde diňläliň. Seher halkı karan varsa mekrinden idarın orta gel Erkim elip kımma dursa kızıl bilen taylalar sen o Kendimden oğlun gitti at bilen üzülmeden ahit bilen gel Boynu yok ve zarrat bilen kaça bellenir sen o Yat canım gıyret hanım gıyret Üstündeki Zafer Mehmet yok yar
Sayın doğu soğanıt gel, kahanat hakıbo yellenirsin. Yey kaça kaça bellenirsen gel, yekehdin saylanırsın. Şamrat köpta olan yerine yetirip beren halifalan yolundan şirin aydımga düşün. Bir de elbette Şamrat'a emillik bahalarını vermek için yeni bir yola emiller toparını izleniyaz. Emiller toparından bu gedek elbette öz bahalarını, öz fikirlerini beyan edecek. Çaltana bağışı bätleşiginin geçen yılkı mevsiminin yeňjisi yaş tadanna yigit Qurban Şarif. Qurban tezsizden başladı. Şu yerde Emin Azalar halifalarımdan belli benim yaş sağdığında hükmünde bir daha da ayratin belli etim geliyor. Şu bağışlar bäsleşe başlanandan Balkan toprağında Sunud aleminde ulu atlı iz kaldıran halifalarımızın aydımları yanlanıp dur, izi gider. Men esas diyecek bolýan zatym şol aydımlaryň üstünden şu aydımlar yanlananda şu halifalar ählis denýaly tirsene galandyr diýip pikir edýän. Şamra saňa da şu bäsleşikde şu Sunud aleminde ululyň üstünlikler arzu edýän. Köp sag bol. Köp sag bolun. Elbette Emin agalarynyň pikirlerini özüňiz eşitdiňiz Şamrat. Netije çıkararsyňyz diýip umid edýäs we size hem üstünlik arzu edýäs. Mehriban adamlar, gadyrdan watandaşlar, endiki siziň üçin we Emin agalarymyz üçin ýanglanjak aýdymyň şeýlerek sözleri bar. Arzuryma çykdym, yol iki bolly, men bu ýoluň haýsy birine baraýyn. Elbette bu sözlerden belli bolşýaly mehriban adamlar, asıl Kerem destanyndan bolan şirin, çekimli, şeýle bir ýerine ýetirmesi çylşyrmly bolan ajaýyp aýdymlaryň, esasanam damana ýolunyň görnükli aýdymlarynyň biri bolan ajaýyp arzurum aýdym mehribanlar. Elbette bu aýdymy belläp geçdik. Gyzlar we sevitlerine ýaşap geçen halifamyz Qurban Mehmet Karajaýewiň ýerine ýetirmegine ýatlarda we ýüreklerde galmagy başardy elbette. Ve şu fırsatda bir zady bellesem elbette halifalar karşı bolmaz mukadiýa näzirki wagtda hem şol aýdymyň döräni bäri damana ýolundan we ahal ýolundan, haýsy ýolundan, islendik ýolundan bolsun, şol çylşyrymly aýdymy ýerine ýetirip bilýän bagşylar elbette biziň döwrümizde öňem az boldy, häzirki wagtda da az. Şu fırsatda mehriban adamlar şunun ýaly ajaýyp, şunun ýaly çylşyrymly aýdymy bäsleşik üçin Kerim Hojaberdiýew özüne saýlap alypdyr. Bizem Kerim Hojaberdiýew ulusçylyk arzu etmek bilen elbette bagşymyzy we sadanlarymyzy hormat bilen sahnamda çagyrýas. Gedek nowat sizdendir. Men bu yolun hayli birine eyvah barayne
dey men bu yolun haydi birine ey vay ey barayne men bu yolun haydi birine ey vay barayne men bu yolun haydi birine ey vay barayne asırlardım hem haya bilene olurlar Kerem ay Kerem kal alırımın dağında men bu yolun haydi birine ey vay barayne Kerem galli arduri tumun ey vay dağında men bu yolun hay ha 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 ben bu yolun haydi birinden haberine
Köp sağ olun Kerim. Elbette yerine yetirip beren aydımız üçün bağışıyımız Qurban Qılıç Nurgılı başlığına sizden. Bähtäsige aydym faýlamak ilki bilene. Tamam şol aydym üstüne halipalardan geçmek öňünden. Şuňalyk aydym bilen sahna çyksak bolýan bähtäsige bar ýani. Damana ýoluny çylşyrymly bir ýokarda alýan ses öwrümleri gaççylşyrymlymy? Özüm aşaky perdelerden birinji aydym etpi hiç wagtam aýdyp bolanam. Bu sesiň bir belli bir çene barmasa belli bir kızmasan Kerim entek entek öwrenmeli. Üstünlük arzu edýän. Sağ olun Halipa, janyňyz sağ bolsun, işiňizde ul üstünlikleri arzu edýäs. Hem de Kerime Akyol arzu edýäs. Enniki aydym Türkmen halk aydymy Zülpüň seniň. Türkmen halk sazy Kengülü diýen sada döredilen Zülpüň seniň Türkmen halk aydymy. Öz döwründe Türkmenistanyň halk başlary Sahy Jebbarow hem de şägirdi Gurban Nurdujeňow usatlyk bilen ýerine ýetiripdirler. Bugun kun bolsa ýaş, zihinli başy Güljemal Çakanowanyň ýerine ýetirmegine şu ýerde owadan pursatlarda ýanlanýar. Diňleň lezzet alyň mehribanlar.
diran kuşum Kurmama diran kuşum Keker karamıylar mümkün senin dağı Minna Hak yâre Sağ olun Gülcemal, yerine yitirip beren aydymyz üçin bizemsize sağ bolsun aýdýas. Şu ýerde emeller toparlyna ýüzlenýäs, öz halifalyk maslahatyny bermek üçin Türkmenistanyň halk bagşysy Sahyt Jekbarowyň şagirdlerining biri, Türkmenistanyň halk artisti, Magtumul adandaky halkara bayragynyň eýesi halifamyz, mukamçy kompozitor Akmurat Şarifa ul hormat bilen söz berýär. Mullagan bir känully diýip bir salan usatlyk bilen ýerine ýeten halifamyň sağlygyna aýdylýan aýdym da. Onuň men Sağağın yanına 10 yıl şagirt boldum Sağağa. Halipadan diýdim, şu Zülfün seni aydım aydanda nähil duýgular bolýar adam, aşk aydymlar bolýar. Her ýeri aydymdan ösýäti bolýar da. Zülfün senin aydamda özüm şondan lezzet alýan ýerdi. Şonda aýdylýan sözler. Sebäbi aydym aydanda da diýe şu bagşy sözüň manysyna da düşmeli. Sebäbi sen soýurda hemme zady dinleýiňe ýetirmeliler. Sözüň manysyna, aýdylşyna, şu aýdymlary aýdýan bolsaň, şulara sinirşän bolsaň, sende de şoňalak bir ýürek duýgularyň, ahlakyň hemme zat jemlenmeliler. Sana ak ýol arzu edýär. Sağ olun halifa janyňyz sağ bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, elmedama aramyzda halifa bolup geden. Gülcemal ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin bizemsize sağ bolsun aýdýas. Başagonon döwlet guşy, bagyt bolup gelenleri, ýaşlary ilham hem anam, täze eýýam berenleri, arkadagly serdarymyz, ýaşlar siziň bilenler, arkadagly serdar bilen güýç berdi watan bize, songat söýen ýüreklerden şu sözler kasam size. Arkadag serdarly bagtyar ýaşlary, ýerine ýetirýärler Çalsan bagşy beýatleşiginiň Balkan welaýat tapgyryna gatnaşýan dutarçy bagşy sadanlary. Gerçekten oğullar dıyırlar peri, zanlı kıyır yurdu hep yenilir. Mutlu alyar Badır Bey'in pederi, arkada ferdarın altı yayasın. Mutlu alyar Badır Bey'in pederi, arkada ferdarın altı yayasın. Bir karanlık burun kahramanıdır, arkada ferdarın altı yayası. Ne tüzyanır ne beturun adeti, kanunu bir koruyan adaleti. Vatanın kullansı gücü gayreti, arkada ferdarın altı yayası. Vatanın kullansı gücü gayreti, arkada
Arpada ferdarım altıyar yaşır Arpada ferdarım altıyar yaşır Hormatly watandaşlar, edidilleşler, gadirli aýdym sağ söýjiler. Ene şunuň bilen Çaltan Awakşy bäýatlyşygynyň Balkan welaýat tapgyrynyň jemleýiji deslapky tapgyryna gatnaşýan bagşy sadanalaryň aýdymlary hemde saadlary şunuň bilen tamam boldy. Mehriban adamlar, edidilleşler, gadyrdan watandaşlar, emin agzalarynyň gelen netijeleri bilen tanış etmek üçin we bugünkü bäýatlyşygymyzyň, ýagny Çaltan Awakşy bäýatlyşygynyň Balkan welaýat tapgyrynyň ýeňjilerini belletmek üçin emeller toparynyň başlygy, Türkmenistanyň halk artisti, ählimiziň halypamy, mukamçy kompozitor Akmurat Şarifi hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Kahraman arkadağı Ferdarymyň hormat prezidentimiň tagallaty bilen şu zatlar öz gözümüz bilen görüp durýar, eşitip durýar. Halipalam bir zat derdi maňa sahaga ýalak, bekala gördüm, nurda ýalak. Kisasan sunnatyň bolly ilenleri ýok diýdi. Ýöne sunnatda da diýe özüň barlamak, sen bagyşy bol, sadanna bol. Şoda diýe kemal gerekdir diýdi adama halipalar. Şoň üçin şulan hemmeden şumat özüň sinak görýär halkyň göňünde. Şoda şular üçin ullakan bagyt. Şolatlarda mümkünçilik asan, Kahraman arkadağı Ferdarymyz şuň ýalak bir agoýda mümkünçilik töredýär. Şuňa da adamlaryň halipalaryň şähertiniň adından ýene-de bir gerekmen Kahraman arkadağı Ferdarymyza hormat prezidentimize taňryýar kılnaýdy. Sadanlardan iki tanagy, Bagşydan iki tanagy ýeňiş adamlar. Sadanlardan Şirin Şeker diýen halk sadan çalan Dayanç Murat Haneli. Onun yine de Türkmen halk sadı yanım 40 diye. Şonam yerine getiren Recepgelli Asirov. Sağlanalardan şu tanak yigit onun içinden saylanıp çıktı. Zemleyicide de men ikisine de üstünlük arzu edýän. Bağışlık yoluna da doğrudan zamanı yol qati lavızlı. Bir adamlar dinleýän, din salýan yolla, o yol. Yara toğunlu diýen aýdymy Merdan Bayramgelliýew berdi. Awa, kutlayan. Nurda Quluf. Şu tanak yigit onun içinden saylanıp çıktı. Zemleyicide de men ikisine de üstünlük arzu edýän. Arkadağı Ferdarymyzdan ömür uzak bolsun. Diňe gowluk arzu edýän goý ýurdumyz abadan bolsun. Köp sağ olun Akmurat Halipa, elbette arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size de halipalyk etmegi tüý süregimizden arzu edýär. Çaltan Awakşy bäýatlyşygynyň Balkan welaýat tapgyrynyň ähli ýeňjileri, sadanly ýigitler we bagşy ýigitler sizi gazanan ýeňişiňiz üstünlüği bilen tüý süregimizden gutlaýar. Mundan meýlegem höwür köp bolsun we jemleýiş tapgyrda da tüý süregimizden üstünlükleri arzu edýär. Hormatly watandaşlar, edidilleşler, gadirli aýdym sağ söýjiler. Ene şunuň bilen Çaltan Awakşy bäýatlyşygynyň Balkan welaýat tapgyryny hem geçirip turýar. Biz hem şu ajaýyp pursatda biz ýaşlary şeýle dördüp berilýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli Kahraman arkadağymyda, şeýle hem arkadagy Ferdarymyza köp sagolsullamyzy ýaş ýüregimizden beýan edýär. Goý Türkmen halkynyň milli Kahraman arkadagy Ferdarymyzyň jallary sag, başlary dik tutýan her bir tutumly işleri mundan meýlegem diňe ruwaşlyklardan ruwaşlyklara betlensin.